Putin'in mobilizasiya kararından soň Joe Biden Ukraina garşy 18 HIMARS ýarag sistemasyny uğradyandığını ma'lum etdi. Bu mukdar mundan öňkü jemi üpjün edilen sany geçýär. Mundan öň jemi 16 HIMARS Ukraina goşunyna berilipdi. Uruş başlandan bäri Ukraina jemi 34 HIMARS sistemasyny günwatardan Russiýa garşy goranma üçin alan boljak. Öňkü berilen 16 HIMARS uruşyň gidişini Ukrainanyň peýdasyna üýtgedipdi. Ukraina 70 kilometr uzaklykdaky düşmanyň ýarag ambarlaryny ýalňyşsyz nişana alyp ýok edip bildi. Ve netijede bu 16'ly mukdar basywaljy tarapy howsala düşürmäge ýetipdi. Bu edek bolsa goşmaçy 18 HIMARS Ukraina goşuny üçin söwüşde hasta bat berici we moral taýdan ýokary bolmagyna ýardam berer. Bulara goşmaçy Amerikanyň Norwegiýede öndürýän NASAMS howa goranma sistemasy hem uğradylýar. NASAMS Ukraina goşunyny Rus söwüş uçarlaryndan goramakçy. Ortaga goýulan maksada seredilenle günwatar ýurtlar Ukrainanyň garşy hüjümini güýçlendirmek üçin goşmaça döwrewap ýaraglary hem söwüş saknasyna iberýär.